Assalamu alaykum hormatly adamlar. Garaşyda baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmeli aşýas. Häzirki döwürde gönnün güni arkada prezident bilen tagalaty bilen ýurdumyzyň durmuş ykdysatydan ösdürilme urny toplumda işler amal aşyrylýar. Milli ykdysadymyzdan kuwatlanmagyna, halkara hyzmatdaşlygyny işleňleşdirmekde, milli liderimizden ýol başçylygyna durmuşa geçirilýän işler döwlet syýasatynyň ileri tutulýan urlarynyň birine urly. Ýokary tezlikli Aşgabat Türkmenabad avtomobil ýolunyň gurulşynyň batly depkine dowam etmegi bu urda alınıp barylýan işleň netijeli häýaty eýe bolýanyny alamatlanýar. Şu ýylyň 26-njy ýanwaryny hormatly prezident boldy Gurbanoğlu Berdimuhammedow paýtagtyň boýunça iş taparyny amala aşyryp, ýokary tezlikli Aşgabat Türkmenabad avtomobil ýolunyň gurulşyny alınıp barylýan işler bilen tanışdy. Ma'lum bolýar milli ykdysadyň üçin aýratyn ähmiýet uruny bu ýoluň tasamatyny düzmek hem gurulşyny amala aşyrmak Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekaçylar birleşmesiniň azaty bolup turýan Türkmeni awtobany ýapyk görnüşli paýdadar jemgyýetine tapşyrly. Aşgabatda hem ötüş ýurdumyzda ýaýbanganlarlaryny özgörtmän çäklaryny uly kommunikasiýa düzümini döwrüp aplaşdyrmagy hem ösdürmäge aýratyn ähmiýet berilýär. Şeýlelikde döwlet başçylygynyň ýa-da taýlaty netijesinde hereket edýän ýollaryň durkun täzelemek, hem täze ýollar çekmek, jemgyýetçilik ulaglarynyň durulgalaryny, ýerasy we ýerüstü geçerlikleri awadanlaşdyrmak bilen baglanyşykly meseleleň çözgüdüni hem taraplaryny esasla çemreşilýär. Umumy uzunlygy 600 km barabar bolan bu ýoluň gurulmagy bilen ýurdumyň uly üsaşary geçirjilik ukyby hasam artar. Milli liderimizden tapşyrylan laýykda bu ýoluň urny ýanyňyş goýucu beketler, sewda dukanlary, uly serişlerine hyzmat edýän bölümler, şeýle din jarş meýdançalary bina ediler. Bunun başga da ýoluň uruna çatyraklan köpürlüň hem beýleki desgalan gurulşy gözüňe tutuldy. Şunuň bilen birlikde ýol gurulşynyň ýokary hil derejesine hem halkara ürünlerine laýyk gelmegi esasy talap bolup durýar. Öňdübarjy texnologiýa işleň urulmak hem olaň uzak möhletli geljege niýetlenmegi, işleň sadaşkyly gurulmagy, şeýle ýoluň uruna häzirki zaman talaplaryna laýyk gelýän amatlyk derejesiniň üçinedilmegi gurulşyň esasy ur hasaplanýar. Ýokary tezlikli avtomobil ýolunyň işe girilmegi, ýurdumyzda logistika hyzmatlarynyň hirini, hem tez ýerine ýetirişini epes artyrmagy, halkara uly üsaşary düzümlerini hem beýik ýüpek ýolunyň uruna ýerleşen goňşy döwletler bilen sewda ykdysadyny giňeltmäge mümkinçilik berer. Taslama laýykda avtomobil ýoly Türkmenistanyň şäherlerinden geçýän ýük taşymalarynyň möçürini artyrmagy hem tezleşdirmäge gönükdirlenir. Aşgabat Türkmenbaşy ýol bilen birleşmeniň netijesinde ýurdumyň günnäwür sebäpini oň merkezi bilen birleşdirýän awtoban ýük awtologlaryny Türkmenbaşydaky halkara deňiz portuny göni çykargany üçindir. Onun Aňryk deňiz ýol arkaly Kavkazda, Ýewropa tarap, Russiýanyň gün ortasyna, Iranyň demir gadyna, Fars we Oman aýagyna çykmagy mümkinçilik berer. Türkmeni awtobany ýapyk görnüşli paýdalar jemgyýeti bu taslamanyň baş potroçy bolmak bilen ol işleň ýokary hili ýerine ýetirmegini, ýoluň ýanyşky ýerlerini awadanlaşdyrmagyny möhüm güýpe hökmüne kesipdi. Hormatly prezidentiň berýän gollawlaryň netijesinde häzirki wagtda telekaçylygyň ykdysadyň durly urlaryny ägurt uly işleri alyp barýanlyklaryny, ýurdumyň ähli welaýatlaryna häzirki zaman ýaşaýyş şäherlerini, mektepleri, çaýlar baglaryny, sport toplumlaryny hem durmuş maksatly köp sanly beýleki desgalary, ýa-da gurýanlyklaryny hem ulanuşa tapşyrýanlyklaryny bellemek gerek. Hormatly prezident bilen kararly hakda taslamany 3 tapgyrda amala aşyrmak gözüňe tutulýar. Awtobanyň 1-nji bölegi Aşgabat Tejen aralyny şuýul Tejen Mary bölegi 2022-nji ýylyň dekabryna hem 3-nji Mary Türkmenabad bölegi 2023-nji ýylyň dekabryna ulanışa tapşyrmak maksadynylýar. Avtomobil ýoly hereket etmegiň esasy 3 urny özüne jemleýär. Hem her tarapdan bir goşmaça ur bolar. Ýoluň eni 34,5 metre barabar bolar. Awtoban Aşgabat daşygy avtomobil ýolunyň 24-nji kilometrine guruljak çatyrykdan başlanar. Şu ýerde elektron hataplaşygyna mögüdüň tutýan tölew merkezleri, ýol gödäwçiligi gurugynyň bölümi, diňjama üçin meýdançalar ýerleşdiriler. Ýokary tezlikli ýoly degişli derejede seýnik taýdan hyzmat etmek üçin degişli beketler bina etmek meýilleşdirilýär. Ýol hereketini awtomatik ulgamdyranlar. Şol ulgamy üznükde video gödäwçiligiň kömegi bilen uly akym boýunça hem maglumatlary ýygnaýar hem saklaýar. Şeýle ýol gödäwçiligi gullanyny berýär. Bundan başga da şu ýere howanyň ýagdaýyny gödäwçiligi diýen beketden çygyrylyk, aralygy görüp boluş ýagdaýy ýaly ölçegleri özüne jemleýän maglumatlar hem beýlekleri iberler. Hormatly prezident bilen ýurdumyň uly gurulmagyny döwrüň tarapyna laýyk derejede ösdürmek, ony döwrüp aplaşdyrmak boýunça öňde durýan güýplen üstünlikli ýerine ýetirilmek urundy zerur tagalaryň edilmeligini ýa-da belleýär.
Şeýlelikde ýurdumyzda dünýäniň ulug-ulugymyna ýygy goşuşmak, hememe günne gor gün batar. Şeýlede demirgazy günorta uğurlaryny, ýollary hememe merkezlere baglanşdyrýan esasy ýoluň uğru boýunça düzümleri, hasamy giňetmek bilen baglanşykly wezipelerini öňüň çözülmek üçin hemme tarapaýny işler alınıp barylýar. Bu bolsa Ýewropa bilen Aziýanyň möhüm çatyrygyna ýerleşen Türkmenistanyň ulug üsaşyr mümkinçilikleriniň doly amala aşyrmagynyň baş şertini emele getirýär. Hormatly prezidentiň notaşýaly bu ular boýunça möhüm ulug geçerlileriniň döredilmegi, beýik ýüpek ýoluny gaýtadan dikeltmek hem Ewraziýanyň ykdysady zowlaklaryny birleşdirmek maksatlaryny durmuşa geçirmek babatda aýratyn ähmiýeti eder. Şeýlelikde mukaddes garaşdyrmalaryň şany 30 ýyllyk bayramyny münasip derejede garşylamak ruhuny joşuny dähmet çekýän ýol gurujlary guruluş işleriniň dipkinlerini barha ýokurynyp, işlerini ýokary hili, hemem öz wagtyny ýerine ýetirmek uğruna zerur tagalary diýerler. Guruluşy üçin zerur bolan serişdirilen bökdönşide önümçiligi ýol guruluşynyň belenen tertipnama laýykda alınıp barylmagyny üçin ýol guruluşçylary netijeli işime uğruna döredilýän ýokary derejeli şertler hem mümkinçilikler üçin gahrman arkadamyda hoşallyk sözlerini aýdyp, öz öňlerine durýan wezipelerini üstünlikli ýerine ýetirmek uğruna ähli zerur tagalary gaýgyrmajyklyklaryna ynanýarlar. Minister kabinetiniň anyny geçirilen giňişleýän mejlisinde hormatly prezident bilen halkymyzyň garwyny öçmejek ýygy goýup şahsiýetlerinde tüý sürekden gowunylýanyny, şoňa görä olaň atlarynyň ebedileşdirilýänini aýdyp, öňe süreni başlanýy esasyna Halkara Neft we Gaz Uniwersitetine ýagşygerli Qaqaýewiň adynda makbaradaky mesele seretmegiň Türkmenistanyň mejlisine teklip edilmegi, hemem döwlet başçymyzyň bu teklibiniň milli parlamentiň deputatlar tarapyndan gollanylyp, degişli kararyny kabul edilmegi netijesinde bu ýokary okuw mektebine milli liderimiziň belleşýäri, ýurdumyň görnükli döwlet hem jemgyçilik işgäri, Neft Gaz pudugynyň häzirki zaman ulgamynyň emele gelmeginde, şol sany Halkara Neft we Gaz Uniwersitetiniň döredilmeginde, hemem ösdürilmeginde uly goşun ýagşygerli Qaqaýewiň ady daxily. Mundan belek ýagşygerli Qaqaýew adyna diýilip atlandyrylan Halkara Neft we Gaz Uniwersitetine bu münasibetli hoşallyk maslahaty geçirildi. Maslahaty uniwersitetiň ýol başçylary, professor muallimler düzümi, pudoklaryň ilmi barlygy institutlarynyň alymlary, jemgyýetçilik guramalaryň wekilleri, talip ýaşlar gatnaşdylar. Çykyş edenler ilki bilen hormatly prezidentimiň 12 fevralda geçiren Ministerler Kabinetiniň giňişleýän mejlisinde merdany ata-babalarymyzyň edip watanymyzyň dawraýyny belende galyrmak üçin ähli tagallar edip, döredip gurup, taryhda öçmejek iz goýup ýaşap geçenlikleri barada bellemek bilen watanymyzyň şan şöhratyny arşa götüren beýik şahsiýetlerimize tüý sürekden gowanyp, olaň atlarynyň ebedileşdirilýänini hemde merdany pederlerimiziň ýoluny münasip dowam etdirilýänligi barada aýdan sözlerini aýratyn nagtadylar. Döwlet başçylarynyň beýlep geçişýäli şu maksatdan ugralanyp, jemgyýetimizde dörejilikli zähmet çekip, täze belin sepketlere ýetmäge, beýik işleri amalaşdyrmagy ruhlandyrmak, häzirki we geljeki nesillere milli gymmatlyklaryny da buýsanç, beýik insanperwerlik gaýdalary esasyny terbiýelemek maksady bilen beýik şahsiýetlerimiziň hatyrysyny berente tutup, olaň ýagty ýadygarlygyny ebedileşdirmek uğruna zerur işler alınıp barylýar. Çykyş edenler bular barada durup geçmek bilen şeýle işlen watan söýçilikli ähmiýetiniň bardygyny buýsanç bilen bellediler. Şunuň bilen baglanykda maslahatda milli liderimiziň ýagşygerli Qaqaýewiň ýurdumyzyň görnükli döwlet we jemgyýetçilik işgäri, ören uly tejribesi bolan harypy bolanygy, onuň Neft Gaz pudugynyň häzirki zaman ulgamynyň emele gelmegine, şol sany Halkara Neft we Gaz Uniwersitetiniň döredilmegine we ösdürilmegine, uly goşun barada aýdanlaryna üns çekilip, ýurdumyzda halal maksady okuny hem de watany ýürekden söýüp zähmet çeken adamlaryň işine ýokary baha berilýänligi aýratyn nagtaly. Maslahatyň dowamyna döwlet başçylarynyň Halkara Neft we Gaz Uniwersitetine ýagşygerli Qaqaýewiň adyny takmak baradaky mesele Türkmenistanyň mejlisiniň seretmeginiň maksada laýyk boljak dow barada aýdan sözleriniň, soňra bolsa milli parlamentiň bu barada degişli karar kabul etmeginiň hemmeler şol sany bu ýokary okuw mektebiniň ýol başçylarydyr, alymlary, professor muallimler we ähli talip ýaşlar tarapyndan tüý sürekden makullanyp we gowanyp kabul edilenligi bellenildi. Döwletimiziň we jemgyýetimiziň öňüne betiren aýratyn uly hyzmatlaryny, ýokary hüner derejesini, Neft Gaz pudugy üçin ýokary hünerli işgärler taýýarlamakda köp ýyllaň dowamyna çeken ihlasly hem de halal zähmetini göz öňüne tutup, halkymyzyň öz manily ömrüni ata watanymyza wepaly hyzmat edip,
edip, münasip iz galdyran şahsiýetlerimizi hormatlamak, olaň atlaryny ebedileşdirmek baradaky asylly ýörelgilerini ýerip, şeýlekem hormatly prezidentimiziň Halkara Nebit Uýgaz Uniwersitetine ýagşy geldi Kakaýewiň adyny dakmak baradaky başlangyjyny gollap hemde beren tawşyrygyny ýerine ýetirmek maksady bilen we döwlet kärhanalaryna, guramalaryna, idaralaryna geografik we beýleki obyektlere ad takmagyň we olaryň adyny üýtgetmegiň tertibi hakynda Türkmenistanyň kanunyna laýyklykda Türkmenistanyň meclisi tarapyndan Halkara Nebit Uýgaz Uniwersitetine ýagşy geldi Kakaýewiň adyny takmaly we onu mundan beýlek ýagşy geldi Kakaýew adynaky Halkara Nebit Uýgaz Uniwersiteti diýip atlandyrmaly diýilip kabul edilen we metbuatda çap edilen kararyň uniwersitetiň durmuşyna taryhy we ýatdan çykmajak ören uly waka bolup durýanyny aýratyn nagdarly. Bu arada çykyşlar hoşallyk maslahatyna gatnaşyjylar tarapyndan dowamly ýel çarpışmalary bilen kabul edildi. Maslahatyň dowamyny Halkara Nebit Uýgaz Uniwersitetine ýagşy geldi Kakaýewiň adyny dakalmagy hemde hormatly prezidentimiziň ýurtymyzyň Nebitgaz ulgamyny ösdürmek babatda ýokary okuw mektebiniň öňüne goýan wezipelerini berja etmek bilen baglykda ýerine ýetirilmeli işleň uğurlary ketgitlenildi. Maslahatda çykyş edenler hormatly prezidentimize tüýsürekden hoşallyk sözlerini beýan edip alkyşlaryny aýtdylar. Bagtyarlyk döwrüniň ajaýyp meýwesi bolany däne wetrawynyň Seydi şäheri paýta ýyrjy kärhanasy ýylyň ýylyna netijeli tepkitlere eý bolup gelýän kärhanalaryň biridir. Bu ýerde önürleýän nah ýüplükleri diňe bir içerke badarda däl, eteme daşary ýurtly sarp edijiler tarapyndan uly islegden peýdalanýar. Bu önümçülük detgatyna iş alyp barmak, dehmet çekmek, önümçülüğün depkini öznüksiz öpçün etmek, şeýlekem diňjelmek üçin ähli mümkinçilikler dolu gözeňe tutulandyr. Önümçülükde ekologiýa howpsuzlygyny berja etmeň düzgünleri ähli taraplaryň ýoly goýulan. Bu döwre we kärhanada ahlatly dehmet netijesinde ýurtymyzyň dokma toplumlary, şol sana daşary ýurtly sargyçylar tarapyndan uly islegden peýdalanýan ýokary hili nah ýüplükleri önürilge. Kärhanada önümçülüğün ähli tapgyrlary dolulygyna kämil enjamlaryň üstü bilen amala aşyrylýa, gödekçilik edilýär. Kärhanada ýokary hili nah ýüplükleri taýýarlamakda önümçülük bölümleriň bir näçesi hereket edip, olarda öňdewarja kompaniýalaryň ýokary önürçilikli innowasion dokma enjamlary oturdulan. Ahlatly dokmaçylar daraýjy, egrejy, işlen çykarylan ýüplügi zerur derejede çyýlanlarjy, gaplaýjy ýaly enjamlary ustatlyk bilen erk edip, olaň saat şeýlekem bökdönçde işlemegini ýygdarly gadanýarlar. Kärhanada önümçülüğün dowamlygy üç çalşykda alınıp barylýar. Seydi şäher paýta ýyrjy kärhanatyny ýokary dehmet tepkini saklamak asyrla däwe urulyp, olar Türkmenistan parahatçylygyň we ananşmagyň watany ýylynyň her bir günni ajaýyp dehmet görkezjileri bilen garşalýarlar. Ýani çekilýän agdyberlikli dehmet netijesinde şu ýylyň ilkinji aýynyň içinde 3.457.000 manatlyk önüm taýýarlandy. Bu bolsa dokmaçylar tarapyndan beýlenen meýilnamanyň manat hasabyna 110,17 götürüm ýerine ýetirilen onu görkezýär. Olam değişiklikde ötüş tepkiniň 103,16 götürümi barabar bolanyny aňladýar. Önümçülükde ýokary iş tepkinleri bilen birlikde önümlüğün hilem etasy üns merkezine saklanýar. Bu wagtda önümçülüğün ähli tapgyrlaryna gödekçilik edýän barlykhana bölümi hereket edýär. Döwre we amatlykları bolan bu häzirki zaman kärhanatyny ahlatly dehmet çeken dokmaçylar bu ýerde döredilen ajaýyp şertler we uly mümkinçilikler üçin arkada prezidentimize alkyşlaryny we hoşallyklaryny aýdýarlar. Ýurdumyň Daşary welaýatynyň telekeşerim hormatly prezidentimiň döredip berýän ajaýyp mümkinçilikleriniň netijeli peýdalanyp, alyp barýan işleriniň depkinlerini barha güýçlendirýärler. Olar ýylaçyxana şertlerini bol hasylan kemale ýetirmek üçin ähli daýhançylyk ukyplaryny, baý iş tejribelerini sarp edip zähmet çekýärler. Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeşer Birleşmesiniň agzasy bolan Zemin Açary hususy kärhanasynyň welaýatyň Aktepe etrawynyň şäherine ýerleşýän ýylaçyxanasynda alınıp barlayan işlerem munyň aýdyn misallar. Berqarar döwletiň batyarlyk döwrüniň ajaýyp mümkinçiliklerinden peýdalanýan Daşary welaýatynyň telekeçileri şu günlerki alyp barýan işleriniň depkinini sähelçede gowşatmaýarlar. Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agzasy bolan Zemin Açary hususy kärhanasynyň telekeçileri gaýratly zähmet çekýärler. Welaýatyň Aktepe etrawynyň paýtaçylyk geňeşliginiň çäğine ýerleşýän bu ýyladyşhanada ornaşdyrylan häzirki zaman ösün kämil enjamlar ýyladyşhananyň zähmetseýür işgärleriniň ýokary hasylan
almaklaryna mümkinçilik berýär. Munyň özi ýylyň dürli paslynda ak bazarlamyzyň gög önümlerden dolu bolmagyna mümkinçilik berýär. Ýeri gelene bellemel zat olam bolsa ýyladyşhanada pomidoryň dürli görünüşleriniň ýetişdirilýänligidir. Ýyladyşhanadaky ýeterlik mukdardaky yssylygyň, howa şertleriniň bolmagy pomidor ekeniň hadaly ösmegi bol hasyl toplamak üçin şert öredýär. Türkmenistan parahatçylygyň we naşman watan ýylyna da toý saçaklarynyň şeýle ajaýyp önümler bilen üstüniň ýetirilýänligi gowunurjy ýagdaýdyr. Hususy karhanada pomidoryň bereketli hasylynyň ýetişdirilmegi üçin ähli mümkinçilikler we şertler döredilenir. Munyň özi hormatly prezidentimiň ýylaty özümizde önerilýän azyk önümler bilen ygtybarly öpçün etmek baradaky taşyklarynyň üstünlikli ýerine ýetirilýänligine şaýatlyk edýär. Ýokumly ekologiýa taýdan arasy bu önümleň haridarlary bolsa, hemişe-de ýeterlikdir. Ajaýyp ýyladyşhanada ýetişdirilýän pomidor hasylynyň ýeterli bahalardan ugradylmagy bellenilmäge münasipdir. Göz ýetimleri uzalyp gidýän pomidor hatarlaryny synlanyňda bu ýerdäki hünärmenliň zähmetiniň ýerine düşýänligini görýärsiň. Hususy karhananyň telekeçileriniň zähmeti bilen ýokumly pomidor hasylynyň ýetişdirilmegi üçin ähli mümkinçilikler we şertler döredilen. Onuň üçin karhananyň işgärleri hormatly prezidentimize özleriniň ýürek töründen çykýan alkyşlaryny aýdýarlar. Hormatly prezident bilen el-ýurt bähligine gönükdirýän işlerini, watanymyza gazanylýan üstünlikleri wagt etmek, giň gärmde geçirilýän şäherleriň özünde. Işin häsiýetli maslahatlar uly ruh berentligi besenýär. Türkmenistanyň Mejlisi Dinler Birleşiginiň merkezi ýeňişi Demokratik Partiýanyň syýasy ýeňişi Döwlet Hukuk we Demokratiýa Instituty bilen bilelikde Türkmenistanda gender dengligi boýunça 2020-2025 ýyllar üçin hereketlenmeli meýilnamasynyň çäklerine geçirilen maslahaty, zinan türgünlerimiziň halkara ýarışlaryna üstünlikleri we Türkmenistanyň oňyn gender siýasaty diýilip atlanyrly. Türkmenistanyň Gorunmak Ministrliginiň merkez serkerdiler öýünde Türkmenistan parahatçylygyň we anançman watany ýylymyň taryhy wakalary we şanly garaşdyrylmadan 30 ýyla münasibetli dawraly maslahat geçirildi. Watan gurulçylarynyň hemde jemgyýetçilik işgärleriniň syýasy guramaçylyk, harba jemgyýetçilik bilen bagly giň mazmunly çykyşlaryny beslenýän bu maslahat Türkmenistanyň Gorunmak Ministrligi we Magtumulady Nakyýaşlar Guramasynyň merkezi ýeňiş tarapyndan guruldy. Türkmenistanyň Telekommunikatsiýalar we Informatika Institutyna Fransiýa Respublikasynyň Thales Alliance Space kompaniýasy bilen hemradan alynan şekilleri gaýtadan işleme arkaly ykdysadyýetiň dürli pudoklary üçin çötgütler taýýarlamak adly onlaýn okuw maslahaty geçirildi. Murat Garyf adna Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetiне Türkmenistanyň garaşdyrylanyň şanly 30 ýyla münasibetli garaşdyrlyk parahat asuda bololin we güllep ösýän durmuşy beren beýik mukaddesligimiz atly okuw maslahaty geçirildi. Garaşdyrılan beren meýwelerini, watan mukaddesliginiň, bilim, alam we saglyk ulgamlaryna ýetilen sepgitlen gazanlan üstünlikleň ähmiýeti çykyşlaryň içinden erşargaç bolup geçdi. Berkar döwletimiň bagtyýarlyk dogruny, türkmen bilimini we almany ösürmekde ajaýyp şertleri döredýän arkada prezidentimize okuw maslahatyna gatnaşyjylar tüý sürekden sag bolsun aýdyp alkyşlaryny beýan etdiler. Türkmen Owa Hojalygy Institutyna 2020-nji ýylyň Türkmenistan parahatçylygy we anançman watany ýyly baglan edilmegi, şeýlede mukaddes garaşdyrylmyň 30 ýyllyk şanly bayramçylygy münasibetli hormatly prezidentimiň başdanlygyna garaşdy Türkmenistanyň okuny ösüşleri atly dawraly maslahat geçirildi. Maslahatda çykyşlarda hemişelik bir taraplyk ýörülgämiz halkymyzyň milli aňynyň özünligi, hoşniyetli goňşuçylyk, parahat söýçüligi, awadan ýyly asudalyk goramaklyk biziň gadymdan beri dowam edip gelýän milli ýörülgelerimiziň bilimiň we almyň adamyda tüýnmediğimiz zerurlyk bolan gymmatly baýlyk da aýratyn bellenildi. Türkmen Döwlet Binaýarlyk Guruluşy Institutynyň professor mowlumlarynyň arasyna geçirilen wagt nesihat doşugy döwrümizden derwäz meseleleri bilen bagly boldy. Magtumulady Naky Türkmen Döwlet Uniwersitetiне Magtumulynyň şagryety berkar döwletimiziň ruhy binýada atly maslahat geçirildi. Maslahatyň dowamyny professor mowlumlar we talipler arkada prezidentimiň gol çeken resmi namasyna laýyklykda Beýik akyllar şahir Magtumul Pragynyň dowlanynyň 300 ýyllyk bayramyny guramaçylykly belläp geçmek, oňa häzirki günlerden taýýarlygy işleriniň alınıp barylmagy bilen baglanşykly gurrunlara giň ermerildi. Maslahatda oň gatnaşyjylar garaşsyz watanymyzda ösüşiň täze belentliklerine tarap alyp baryp, ýurtymyzyň bilim ulgamyny döwrüň häzirki talaplaryna laýyklykda ösürmäge döredýän mümkinçilikleri, alan bilim ulgamlaryny kämilleşdirmekde edýän tagallar üçin hormatly prezidentimize hoşarlyk sözlerini aýtdylar. Seyit Nazar Seýdadyn Türkmen Döwlet Mowlumçylygy Institutyny hormatly prezidentimiň bilim siýasaty, milli bilim ulgamyny kämilleşdirmegiň almy usuliýet esasy atly okuw maslahaty geçirildi.
Türkmen Döwlet Maliýe Instituty bilen Rysgal Paýdarlar Täzeçilik Bankynyň arasyndaky sanda ykdysadyýete bagyşlanan online maslahaty işiň häsiýeti beklenni. Türkmenistanyň o sanatyndaky Inженер Tehnologiýalar Uniwersitetiне geçirilen çäre işçiligi bilen tapawutlandy. Döwlet Mehmet Adadadynaky Türkmen milli dünýä dilleri, Türkmenistanyň inженер tehnik we ulag kommunikasiýalary, halkara gatnaşyklary institutlaryna, halkara insanperwer ilimleri we ötüş uniwersitetiне geçirilen çäreler ruh bilentligi beklenni. Türkmen Owakyjylyk Uniwersitetiне professor moğolumlaryň we talip ýaşlaryň gatnaşmaklaryna, sagdan durmuş ýörelgelerini alyp barmak, sagdan imitlenmek boýunça Murat Garif adynaky Türkmenistanyň Döwlet Lokmançylyk Uniwersitetining moğolumlary bilen duşuk geçirildi. Türkmenistan parahatçylygyň we anaşmagyň watany ýyly diýilip eglan edilmegi münasibetli Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna wagt netigat çäresi geçirildi. Türkmenistanyň Tenagatçylar we Telekatçylar Partiýasynyň guramagyna geçirilen maslahat işiň häsiýeti beklenni. Türkmenistanyň Bilim Ministrliginiň Kärdeşler arkalaşyklarynyň milli merkeziniň, Dinanlar birleşiginiň merkezi ýeňeşiniň, Amanki Kilfadnak moğolumçylyk mektebiniň bilelikde geçiren çäresi, hormatly prezidentimiziň nusgulyk eserleri beýik ösüşlen gözbaşy diýilip adlandyryldy. Ýaşlar guramasynyň Aşgabat şäher berkararlyk köpetda bizmen etrap geňeşleriniň guramaklaryna geçirilen çäreleri işiň häsiýet mahsus boldy. Paýtagtymyzdaky Aşgabat Syýahatçylyk Orta Huner Okuw Mektebine bagtyýarlyk etrap häkimliginiň we bagtyýarlyk etrap gadyetiniň, Aşgabat şäher polisiýa müdirliginiň, ýaşlar guramasynyň bagtyýarlyk etrap geňeşiniň bilelikde guramaklaryna parahatçylygyň aýdyn ýoly atly wagt nesihat çäresi geçirildi. Dünýä türkmenleriniň insanperwer birleşiginiň guramagyna geçirilen çäre şöhret sede arkada, alkyş sede arkada diýilip adlandyryldy. Aşgabat Lokmançylyk Orta Okuw Mektebinde sagdan durmuş we milli ahlak ýörelgelerini ýaýwanlandyrmak maksady bilen geçirilen wagt netihat netijeli tarapdan häsiýetlendi. Türkmen Döwlet Ykdysadyýet we Dolanýarşy Institutynyň, Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutynyň dinanlar guramalarının guramagyna goçuk nagşylaryň serisi ady bilen çäre geçirildi. Ata-babalarymyz milli ýol ýörelgelerimizin mukaddis gatnaşyklaryň gadyr gymmatyna uly baha bermegi, onu gorap şu günlere çelli getirmegi başarypdyrlar. Türkmen dinanlarynyň döreden keşdeleri giden bir hazyna bolup, ene mamalalarymyzdan başlap häzirki döwrümizden çeper elli gyýdýanlaryna çelli nagşylaryň dürli görnüşlerini sünnäläp, milli mirasymyzyň hazynasyna baýlaşdyrýar. Türkmenistan parahatçylygyň we anaşmagyň watany ýyly diýilip eglan edilmegi hemde Türkmenistanyň garaşdyrlarynyň 30 ýyllygy münasibetli Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň Döwlet Muzeýine, Türkmeniň mirasyna keçe sunugatynyň ornatly amaly haşam seri gurnarly. Türkmen halkynyň amaly haşam sunugaty baý we köp gurulur. Türkmeniň amaly haşam sunugatyny halkyň ýaşaýşy, durmuşy öz beýany tapypdyr. Arka dowam edip biziň müllerimize gelip ýeten el işleriniň biri bolan güllü keçelerimiz öýlerimiziň, toýlarymyzyň ýaraşygy, Türkmen dinarlarynyň dörediýän nepis sunugaty, halkymyzyň milli boýsançyny öwrülip, döwrümiziň ösüşleri bilen sarlaşýar. Bir qar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüne, arkada prezidentimiziň paratatly başçylygyna, halkymyzyň taryhy geçmişi, medeni mirasy täzeden dikeldilýär. Dinanlar birleşiginiň Ahal vilayet bölüminiň guramagyna geçirilen ýylyň dinany beýtleşiginiň vilayet tapgyryna vilayetin ähli şäherdir etraplaryna milli ykdysadyýetimiziň pudoklaryna, jemgyýetçilik guramalaryna dürli ýerlerde göreler dähmet çekýän gelin gyýdylar, telekeçi we öýhüjülükçi dinanlar gatnaşdylar. Ýurdumyzyň dinanlarynyň önümçiligi, ýurdun syýasy jemgyýetçilik durmuşyna işen gatnaşmaklaryna ýardam bermek, olaň ähli bolganlardaky ornuny, ýagdaýyny gowlandyrmaga taýlanlaryny birleşdirmek, durmuşyň dürli urlary boýunça tekliplerini öwrenmek, gollamak maksady bilen geçirilen bätleşik ören täsirli boldy. Türewaşdan ýokary ruh bilentligi, ýürek joşdurjy duýgulary, belentden ýanglanan aýdym sadlan hoş owazyny betlenen bu bätleşikde milli toýly wagtly dinanlar, onuň şertlerine görä saýlap alan häzirki wagtda meşgul bolýan hunerlerine laýyklykda, häzirki zaman jemgyýetinde dinarlaryň tutýan ornuny, mertebesini, olaň maşgaly ojagyny berkitmäge, nesillerimiziň sagdanlygyny goramagy, şeýle hem ýurdumyzyň ruhy medeni we durmuş ykdysady ösüşlerine goşýan salamly goşuntylaryny täsirli sözler arkaly çeper röwüşde beýan etmekde, özleriniň zehinlerini hemde okuýup başarnyklaryny aýan etdiler. Ýeňiji bolan dinanlar bu beýtleşen halkara dinanlar güni münasibetli döwlet derejesine geçiriljek jemleýici tapgyryna gatnaşmagy hukuk gadanlary, çäre münasibetli türkmen gelin gyýlarynyň, dünýä nusgulyk el işleriniň şeýle hem gymmat bahaly şaý sepleriniň sergiler guruldy. Dinanlar birleşiginiň Liwap vilayet bölüminiň, Kärdeşler arkalaşyklarynyň Liwap vilayet birleşmesiniň guramaklaryna, arkada prezidentimiziň türkmeniň döwletlik ýörelge satly ajaýyp eseri boýunça dinanlaryň arasyna eglan edilen beýtleşen vilayet tapgyry geçirildi. Ýokary
ruhlentligi wetlenip geçen bebätleçi onun etrap we şäher tapgyryna ýeňiçi bolan dinanyr gatnaşdylar. Gahrman arkadagymyň bu eseriniň çoňurmany mazmuny açyp görkezmek, milli däpde sorularymyzy wagt etmeklige bagyşlanan bebätleşikde welaýatyň halaç kerke saýat etraplarynyň elen şahanna dinanyr hat şuwly çykyş etmegi başardylar. Dinanyr birleşiginiň merkezi ýeňeçiniň kärdeşler arkalaşyklarynyň milli merkeziniň bilelikde guramaklaryna, berhar döwletimiň bagtyarlyk döwrüniň bagtyar dinanlarynyň kärdeşler arkalaşyklarynyň agdalarynyň arasyna Gahrman arkadagymyň jowhar paýgazyndan sezilip çykan türkmeniň döwletlik ýöreligi satly kitaby esasyna Gahrman arkadagyň kitaby umumy adamzat gymmatly gydratly beýatleşiginiň Mary vilayet tapgyry geçirildi. Türkmeniň Agoý binasyna Mary vilayet dinanyr bölüm tarapyndan guralan beýatleşigi dürli urlarda zähmet çeken işur dinanyr medeniýet sunod usatlary gatnaşdylar. Ulu ruhlenlik we şatlyk şowhun bilen geçirilen beýatleşikde welaýatyň etrap şäher tapgyrlaryna ýeňiçi bolan dinanyr Gahrman arkadagymyň türkmeniň döwletlik ýöreligi satly Pehim paýgasy ýorulan ajaýyp kitabyna halkymyzyň şöhratly geçmiş taryhy, durmuş tejribesini amala aşyrylýan işleri, zähmet söýürlük, myhman söýürlük, insaplyk, agdaberlik, dost sogana goňşy bolama bolan hormaty, ilim bilme goýgan beýik sarpasy kitabyň içinde erşargaç bolup şöhlelenýäni buýsonçylan beýan etmek özleriniň okyp başarnyklaryny görkezdiler. Beýatleşikde has tapawutlanyp çykyş eden bagtyar dinanyr beýatleşiň döwlet tapgyryna gatnaşmak hukugyny eýe bollar we ýadygarlyk sowgatlar bilen sylalandylar. Hadar derge ýatyny akym bolumçylyk mektebiniň muallimleriniň we talipleriniň gatnaşmaklaryna döwrebap usullaryň össü bilen taliplere ingliz dilini öwretmegiň ähmiýeti adly maslahat geçirildi. Hormat adamlar, ine bolsa ýurdumyň ulaýatyna we paýtaht Maşgabatda 13 fevral saat 20-den 14 fevral saat 20-de boljak howa barada. Türkmenistanyň howa maglumat holunyň berýän habar bilen tanışýaryň. Balkan ulaýatyna üýtkap ýağmur tuharyp Demirada kun mataran teleskonto 9-4 metr ýetýän şemal utar. Howa gejesine 2-7 gradus, gündüzine 13-18 gradus. Kenariýa etraplaryna 6-11 gradus maýry bolar. Ahir ulaýatyna üýtkap ýağmur tuharyp Demirada kun nordan teleskonto 8-13 metr ýetýän şemal utar. Howa gejesine 5-10 gradus, gündüzine 15-20 gradus. Günorta gün etraplaryna 23 gradus çenip maýly bolar. Mary welaýatyna üýtkap ýağmur tuharyp nordan teleskonto 7-12 metr ýetýän şemal utar. Howa gejesine 3-8 gradus, gündüzine 18-23 gradus maýly bolar. Lewap welaýatyna üýtkap ýağmur tuharyp Demirada kun nordan teleskonto 7-12 metr ýetýän şemal utar. Howa gejesine 3-8 gradus, gündüzine 19-24 gradus maýly bolar. Daşoğuz welaýatyna üýtkap ýağmur tuharyp günorta gün nordan teleskonto 8-13 metr ýetýän şemal utar. Howa gejesine 1 gradus sowukdan 4 gradus çenip maýly, gündüzine 13-18 gradus maýly bolar. Paýtagyň Aşgabatda üýtkap ýağmur tuharyp Demirada kun nordan teleskonto 8-11 metr ýetýän şemal utar. Howa gejesine 7-9 gradus, gündüzine 18-20 gradus maýly bolar. Ýurdumyň şu fevral aýynyň 14-üni magnit hadisasynyň gowşak täsirli bolmany arşylýar. Iri watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümine tozan bölejikleriniň möçberiniň kadadan 10 götürüm artmagy bilen baglanşykly. Howa şertleriniň adam bedene ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňlenmek üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy. Şeýle hem gyş passanda howanyň derejesiniň üýtgeýänligini nazara alyp, pasly gura gynmegi maslahat berýär. Mehriban ýeşler, bu düzgünleri berk bejaý etseňiz, ýylyň islenip passanda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz.
Mehriban adamlar, şunundan watan habarry peşemde jemleýäs. Berqarar döwletimiziň bagtyrlyk döwründe aty watanma türkmensa, ähli wagtlarda ösşüreýär. Ähli ösşüreň ödenine bolsa halkyň bähidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoşça bolun, elediler.